Her bir ýyl insanyň durmuşyna täze sahypa. 2025-nji ýyl sahypaňyz durmuşyňyzda nähil sahypa bolup galar? Dörüjülükde ören önümli işlenýän ýyl bolup galdy. Sebäbi döwrümizin meşhur şahirleri, ýazyjylary bilen söhbetleşikler taýýarlap tomaşaçylara ýetirip başladyk. Meşhur Akipler studiýasy bilen. Ondan agamyň ogly bar Kerewin Muhammedow. Olam ýanym bilen gidip şu alparjylyk höwet edýärdi. Şol gidip başlady. Näme şahir edýär, kynçylyk ýok, ejizlik bar dünýäde diýär. Gurbanadar şahir. Şoň üçin ejizlige bolup bilýär. Ýöne ýylyň dowamyna kimligem tanalýar. Garad kimdigi ahir soň bilinýär, bilinmeden nädirdik şükür elhamdülillah diýe berdinadar aga. Şoň üçin şahir Mehmet Nadar Baba Nadarowyň setirleri bilen jemläýin. Toý bir synagdyr ýigide ýöne seni hassa tanar. Meýlisdiňdir hemmeler, çyn ärleri gusta tanar. Bady howasyr açmagyl, gynlar gyljy kesse tanar. Dünýäň owadan gözüne erksiz bakmagyn oglum seni ýaşagy. Şoň üçin erkimiz elmede 2026-njy ýylynym ul tamamydy bar. Umytly guş käbä etmiş diýär. Erkimede Allahan niýetine görä bersin. Sag bolun, täze ýylyňyz düşümli bolsun. Köni ýyllaky gaýgy aladalaryňyz goý, köni ýylla galsyn. 2026-njy ýyla bolsa täze hujuglar, täze üstünlükler bilen gadam basmaňyzy arzu etýär. Amin. Hemmemiz bile bolsun.